Başan bolsaň, hana ol uğra tünöňme. Onda toyun kutlu olsun. Keywan geç partaňa. Gelnejeňden edep tapaga başlaýar. O nektir maşini zogura veretat toyu. Ey akmak, çaçaw düdü. Sen ağın hep biz onu örýär diýip, men şundan soňa tagty badary toya gidermi? Ayyan gidecek değil miydim Kalkan kaka? Diýdim, toya gidecek diýdim. Toya gidecek diýip ýeňeňden 1-2 milyon manat çantaya urup, giderin tuwelelep şähere garşy şäherden ämedýänim sen gowlaýan. Emek ýyp çeker. Hem toy eder. Hem de hiç alan. Hay şammışım näletdiň şumuň bir şagally ýanym. Toy dip gelende ne bildim ne abatun bibat etseň. Hey melgolun ýeri. Hey hele derrime. Akylja bol ho. Elizan akylja bolsana. Sen men öz äriň el götürecek bolýan oýun etdim ho. Alma toğa edecek. Manglengden siyip alacak. Gümmol ştaýdan garaň saýla. Kayıtıp şu göğe aylada karısın kurkalaymagyň. Hey Selvin. Oy men bir qaramangly, men ýalňyz oglumyň hatyrına kapyňdy gyrnap boldum. Oğadyň bilen ýerip külüň bilen çykdy. Ay bolýalay. Bir diýenge iki gaýtylada näler? Göz ýaşym bilen kapyňy suwlap qara saçym bilen öýüňi süpürdim. Ýene de men saňa ýaranyp bilmedim. Öde haramlyk etdi. Utanmaň deregine bolsa her öň ýetiniň ýanyna öňünüp gelýär. Bar öz perpekirleň ýanyna. Beý saňa dar bolýandyr. Perpekir bolamay. Bar näme? Sen Halit men doýurdun. Halit doýurdun meni. Ay toya gitmejek bol. Bar git. Hey. Sen näme işläp ýördiň bärde? Ay Kalkan kaka can taýmy galdyrtdyryn daý. Kalkan kaka, biz edep tapany geçen biziň aýarlamady eşdirämeň o. Ay çok gummol şerden. Gel ýuwdyň ýeri biziň günümizdi bulap. Bulak ağacağı kumbalıyam. İvaladım bunun da. Oğlum ayırırdım. Oğluma belli gözlemeli kızı oldu. Sonra yatnap. Haramlı edip diyor. Ece? Doğluğunun kutlu olsun. Sağ ol kakana mutlu dallın hemen. Men sana başyň aşak talyp görediýän, sen gözleň balkyllap, ýyllarymlap, men ışga düşdüm diýip durasyň. Ejeň bir görsün şu gözleňi. Goýsan Aýjamal. Batır, şu güller al. Yok la Gülnar. Alayda. Gerek gelle Gülnar. Alayda birine soğuk Men verirsin. güller näme deýin? Bir deste ölüm näme dilýän bilmeýän olsaň mallaryňa ber, goýnuň bolsa goýuna ber, syryň bolsa da syra ber. Tanrımaň da gyýlar. Men bir utanjam oglana. Utanma jyym, utanma. Al. 20 ýaşap gül näde inip durmaň näme? Saýla gözleň birini. Saýla. Sağ ol Gülnar. Hem derkerek yapsın gyýlar. Be gyýlar, bu bir deste ölüm kimin nesibetine çykar? Ol belli de. Kim oýdy? Sağ ol. Yaşıl mağa bir akıl versene. Ne verdin? Akıl ver dedim. Bulamayt. Akıl ver dedim, akıl. Oho. Bay bu yer sanmık olmalı oken. Sen şu sanmıkların diplomusundan mı ya? Doğrultusundan mı? İki diplomlu. Tügöleme. Hani bir olarak geldi bir üfle bakar. İçem ok yaşıl sagat men mağa akıl gerek. Mümkün sana pul cağı gerek bulayım mı? Yok la yaşıl. Öz pulum ne yapacağım bilem ok. Var olsa akıl ver. Yoksa ben geleceğim. Men sana edir. Dur ho yaşıl. Beydip değerli tenti akıl ver ya.
Sen men tente kasar edýäňmi? Inim yolun uğruna her satırda akıl verip berýär maňa akıllar diýip eşitdiňmi? Men jellap ho gelip berýän düşdiňmi? Alym tattım alym. Jellap ho. Ay şiýa bolaýdy. Jellap. Ine men ne? Asyl men gözläp görün kişiýdi. Ne görýärsiň men bada? Ana hol bedew görýär. Arkan hakamyň bedewi sol. Aylaw baglap berýän garlawaç. Ine men gözläp berýärdim şuňa azatlarda. Şo garlawaç häzir ýarym bagasyna şu ýerden kişket geçirmedim. Tüs filmi. Kalkanmez. Kalkancan. Aman mı gelin, aman sağ mı? Şükür Hudaýa. Kalkancan kapıda duran garlawazyn satýarmyş diýip eşitdim. Alarmyn bolum geldim. Kalkancana garlawazyň satyny. Garlawazyň iýesi sizmi? Hawa. Yok, bu öýüň erkegi iýesi bardyrak. Bar. Men bärde ho. Öýüň iýesi bolýan bolsaň bir gapdalyňa seretdi. Sen mollik goýberdi. Semmol. Bu sen mollişe oşarak golýanym. Semmol. Berekella Kalkancan. Hakyky kalkan mollun sen. Ýeneň atan gurbany bolayyn adyňan tüýük bilip takypdyrlar. Ýaşly. Siz olawaly. Geldi. Bir jellap adyp eşitmedim şol obada. Şol meşhur jellap men. Kalkancan ulukan toy tutjokmuş. Elim ýukara harjyn Petrekmiş, soň çybem garlawaç diýen atyny, aýlawlary baglap berýän ýyllarym atyny eşek bagasyna satýarmyş diýip eşitdim-de gelýändirin. Onu sana haýy eşek aýtdy. Onaýdan daşlaýan şöýrekdi. Ataň ýazadyma azgyrylmaň näme? Taktavazyra toýa gitjek harjym pesip onna menne ýaňransyn da. Onun bu bende düşkünestik gelýändir. Wala. Semmol! Anha baýdyşyň göwüne makul. Oho, burastan. Men sana akıl verem. Şam çıraga ýanyp duran. Sen maňa şam çıraga ýanyp duran. Hazyny berseň sen wadyň gerekdir. Akıl berdiýsen berýän ýok. Akıl alýsam alýan ýok. Şonu paşya. Sen nan akıl satyn almaly, satyn. O aýlanyp. Näme şamuşum? Men aklym kem diýip eşitdiňmi? Akıllı kişiler bilýärmi neydi? Mülkünni. Sen olsa çigit dep berdiň. Ay bol ýa-da. Şamuşum näme janyň ýakýan? Näme janyň ýakmazak, näme janyň ýakmazak. Aýla waglap berýän garlawaç pür köpüg geçmese. Kalkana garlawaçmy? Hawa. Näme satjak bolýarmy? Kalkın toy tutjak bolýar. Oğul örjek bolýar. Harjy ber. Öwlýä kesinni? Ine. Garlawaçy men tutdurmýar. Sağ ol şamuşum. Kalkan ağa? Kalkan ağa? Kalkan ağa, salamu aleyküm. Kakımı salam aytdy atamam. Kalkan ağa, halı pulnar. İstesen göğürçün ýaçak tep-täze göğük oğunlardan yeken sanap bereyim. İstesem işimde kulucundu. Ol sen kalkoz başlıktan, kalkozandan, şivetlerin tokumundan. Yöne kalkan ağam mağa eşek diýme. Näme diýme? Eşek diýme, can ağam, eşek barmy? Eşekler 50-nji ýylda oturdy. Pully, dollardy, mally, yeken sanap bereyim. Put bolurly, başa sarşanla. Yoksa da kapymda köýne ben var. Münne gaýda ağam. Toyunda tozsun. Yöne canağım, mağa garlawaçy ber. O nämen? Garlawaçy. Kalkın ağa, kapyňda garlawaç da. Yöne ağam eşek diýme. Bedewatyň ýanyna o janawryň adyny aýdymam günädir. Bedewatynyň nämedigini özüň gowulýaňa. Senem hol şamşym uratdymy? Oğula, şamıdan uğratdı. Kalkan ağa toy çok bolýar diýdi. Harajat Petrek.
Aylo bağlan bedevni eşek bağın satacak kolya dedi. Menem ağam eşittim de gönü ber eğayendirin. Yine ağam al ırza boy. Indi karlavaç ben gerek. Sana karlavaç gerek ha. Bak oğlu. Ben sana karlavaç. Gidersin kalkın kaka, gidersin. Bırakıp gidersin. Bırakıp gidersin. Ver solundu. Al gidin de karlavaç. Bir ayalı toyak dengdin, bir sürü geçini çölak derin antar da. Sağlıklı kalkan, sağlığı amanlık mı? Salamelik ya sağ. Aman melin aman mı? Bir beden betlenip panza uğradın. Salam aleyküm ya dağa. Toya var ya, kalkan kalkan bilen. Kalkan kalkın bir de toyu var yani mekdanat bir. Toydan kovulup gelenemek diye. Tahtabadarda kılıç kalkan oğul öğreyen. Min başına toy meylin olsa. Tahtabadar'a He, toyu. oğulu. Şundan sonra mı? Hani kalkan yani işsiz var mı? Yurdun koç etinden toyu öder yani. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Sağlık mı? Aleyküm. Ağırma. Var olun. Hakan ar dedi ya. Zalliğin baş bitiğin alının öz adına da geçirdi. Neymi iş vakanat verin öyüne de varan yok. Ay yok la düğünem vardım. O kakamka neymi toy bilen ne? Tahtavadara toya gidiptir. İnne hav eceme mine suru uğrattır ol. Oy yoga. Oğlum. Bizim bilen kalkanımız olacak olsa ayağını yerine düşürüp toya gitmeli kalkana olmalı. Yok kovarsın. Kalkanı ben gözüm bile gördüm. Maşinin içinde ayağım var eken. Şammışımın beyimçti. Yine var ya deysem tahtabadara toyu var ya. Be. Zallıcan. Sen öňü bilen kıyasağın yerini sürüp ber. Doğru. Ondan sonra belli aval. Ol Murat Pelvan'ın, Avadur Düğün'ün, Mülk Bayram'ın, Poşçu Sarıyar'ın, Sadevece'nin yerlerini ağdırıp verer. Ağdardım kızım. Hemmesini mi? O emmesini. Be. Kalkın mamla. Onsa mülkü ağdırıp sürüp çıkacak olsan öye varmanı vaktin olmalı den. Onu ne emet alıcan? Men mülklerimde atsan arasın. Ne emetsek karasın? Hazır eylak, beylak, dört gerek bark gelsem durulacağın mülkünü oturuyan. Anırtı yarım saatten bizim mülkümüze geçerim. Tapyan değil mi? Bak tapya aldım, manlısını alırmın. Bol yer onlar, Tanrı arkadın. Bir gayret et. Doğru. Diyeceği alman bargın. Arkayım ol hocayım. Men sana hocayın neyme deyip neçe kere kayıttım. Eynim, bugün ne erluğun? Oğun ağam. Oğulluğunu bilyerle.
Bayram günü. Haysi gün. Traktör sürmäne öre daýdyn. Ay, bolýa alay, soňa göre daýaryn. Bolýa, onda meni soňay daýaryn. Alay, edil şammusumyň öz bolup jöräpsiň o. Kakamy şum diýen bolma. Men kakam şumam bolsa, sen kakaňy bilýäňmi, ogy näde baglatdy? Görledip. Sen kakam, men kakamy aglatdymy? Onda da näde baglatdy? Men murdy baglatdy. Jalla kaka. Bilýäňmi şu nähil gün? Goýun, toý gün, bayram güni. Ýanky maşynada çykdyň gaýdam. Ulan serşol. Yetidimmi? Berge şu gäriň içinde termenip ýörmedi. Yetgoýdymmy? Ýoksa kakaň ýaly aglak galarsyn da. Ey, Mecnun, Terkat, sen ol toy geymin birge gitdi. Aşyp. Gelnece, kalkın sana yer dep durayýarmy? Wah ballym, yermen depjekle. Ýöne gelnejek duýta çalyp bilen o. Elany, aýryl özüm düşer. Ulak ýolýada daýdym Merdan kaka. Merdan kaka şu gelniňe dözmeçilik etmesene. Hani geç. Bir hakyň al. Otur. Oğlum bärik gel. Ağana gördüm. Hay. Görüm görüllänim şundan almaly bolsa. Näme bileýin. Merdan kaka, şuna seň uğrun ýok.
Al. Bir kere çay içrak alayım. Kalkan kaka, ayağına yardım suya da yaktım. Ay berekallah. Ne tamam koyuyor öyle. Yerdan kaka, atı nenen gördüm. Aradalım. Türkmenin kapısında at kişine durmasa bolmaz. Kanat. Uy, kanka, At mıdır şol? ödem ne ahilat, zınt at. Ağzım orada da vakti olaydı da. Şol at bolayan mı olsa onunla sen? Yeşip, yeşip. Ey şu melgum, beni günme koyacak mı sen ya yok? Nereden kakan aytmasa da. Hakikataydan tapılar hanı onu. Bak elçilik diyelim, nereden kaka? Becit sat atını. O canavarın günahına kalma. Yo merdan kaka, Türkmenin kapısında at kişine durmasa bolmaz akı. İlki Türkmen mal. Kanna vurdun. Ödü keypi sapa edip ayarını işlediyen Türkmeni. Kanna vurdun şuloryalı bedevatı harlayan Türkmeni. Ödü imen. Atını idiriyendir Türkmen. Ödü imen. Atına idiriyendir Türkmen. Bedevatın en namdağı yağ şalının yağlı gün şöklötüne loğurdap gözünü amaştırmalılar. Gülöfer nämedim qaryan? Agy bize aşık bolanım vurupdyk, maşuk bolanım vurupdyk, ýöne beýli hitirläp ýörene görmendik. Agy beýip tülmürep barmasana. Başyň alır, töwerew senle. Başımı alırsam görenim callı olupdur. Callı ýok, callı diňli tepede yer turup ýörer şu wagt. Eliyan. Canlılagy. Vaye, delhana akademiyeli boldum da hal. Kıyırlar, yürün akıdayım, bunun maşını, yürün. Yok, bir ağamın maşinine karışıyata. Ağın da mıydın acıma? Esselamu aleyküm cemaat. Ve aleykümselam. Valik. Aha o adamlar. Şu kalkan eminni bizim hatara koşulayacak ya Allah. Ya, kalkan bärik yarlaşıp düşöndürley. Ay bagaz. Senem tutuş nökerlemden gelipsin olun. Sana metçitten ene behvit var. Bir kelimiz seninle. Aho kalkan, şeydip metçiyi de katına verecek mi sen? Ana hemen katlama. Kalkan ağadır be, bir gün metçiyi de katnar, bir gün şehre, yere bir günüm. Aha o adamlar. Siz metçide sokak kazanmağına geldiniz mi ya? Kıyıbat kıyıp günah kazanmağına. Aho, kalkan eminni oğutarnalıra yaşı bar verendir. İndi namadım metçiyi de katına versinler. Hayırlar. Kalkan
Amanadın alırsa alırlar. Yönü oğturun alırmaz bilip koy Kelhan. Ne bileyim ne? Hele gepidir de. Telbim oğlum hepde de bir gedek el okloğlu kalkanı bilen edep tapan geçiyormuş diye beş diyen. Ha? Kalkan ağa. Şöyle yapıl geleydin mi? Mescitte bir kıyvatın oy. Kıyvat bulaşırdı. Uluyla ihtiyara. Ey Şammışım. Sen beni gülme koyacak mı ya yok? Kalkan. Sen Şam'dan boyunu tartın almadan amar tıpmardın. Nenden yöne tıpmarsın. Sonra, ay, ne de daha? Yukarımda Allah var. Ben şundan boyumu satın aldım. Bak men koyun verecekle yönü. Sen sadaki vere tıpsan sınıf olsa. Mam geliyor. Ha, yorum anla. Gülöwser Janip hakyt golumdan tutaydı. Golum yanaýandyr öýtdi, ereýändir öýtdi. Garagyn çykdy. Gülöwser Janip bagryny da basarym, bolşun şu bolsa. Tenägi hali. Wagt ömrüme berkim ýeten o. Ey Allah, traktorçyňa bir özüň akyl paýhas bere görýär. Bajagal gyrnaga akylardan geçipdir hali. Goýsana gyp. Näme janly ýördüýse iýne düşüp gidiber ötýänmi? Yok, önüne düşüp pulgula verirsin öýtüp korkyan. Jorajan bilip koy. Süýgüň Hudaý kıyız bolýandy. Sen ujagar qara ýaglyň diwan edip däler edip aýaň atyny tuglunyp ýatany gül edip taşlamaly gyýdy ahyry. Nädip? Özüňi ilal Jorajan. Sen türkmen gyýdy ahyry. Biz jallyn hökmat dünýäden geçirmeli. Dur, ey